Hemme salam mihmançılıkta otürkam çekmeli olan videom. Sroşny videoda şoň üçin çekgen. Tara gruplarda video çekipdim ýadyňyza düşen o mundan öňkü video. Şol men video çekemden soň bir hepdeden soň ýapyldy. Onuň ýapyldy pul bermän başlady hiç şeýle. Innem şu wagt öz Telegram kanallaryna uwdemleni uradýarlar. Tipa bizden täzeden açylýas, täzeden prilajenýany işlet başlaýas. Ýöne öňkü içinde donk kalan pullar var. O adamın pulu donk kala köyde köpsünkü. Şu donk kalan pullarını almak için belli bir summa pul salmalı. Ondan sonra yeni işlep başlaya deyip. Sonra ayman hökman suratda reske uğradıştırın kim giren olsa şoň içine doğunluğunuz, garnaşlarınız, dostlarınız bağ olsa kim olsa uğradıştırın pul salayman. Önkü doňun pullarınız uza köydü. İtäze pul salsanız o da köýe gün içine gidip bol alıp bilmeýäňiz. Maşenikler olar inanman uza yapılı ol. Bolly öňkü puluňyzy bilen sag bolaşyň. Şu adam täzeden pul salmaň. Opşam şuňa ýalyk video, like, kommentary hökman suratda. Imine siz sokulmorsuňuz ýalyk şu video çekilip otur şu at mihmançylykda oturkam düşnüňiz. Şoň üçin özüňiz like, kommentary hökman suratda gollaň, paýlaşyň. Hiç kim sokulmasyn, hiç kim gelmesin. Tara grup aýtdym men şu 20 müň çekilen videoda aşaly bundan öňkü görüp bilersiňiz. 10 ýaş 20 müň bolup toşna. Şonu da aýtdym, scam, piramida proýekt Lüboy wat ýapylyp bilýär. Aýdyşymyz ýalam ýapyldy. Şoň üçin innädir bular şo bar gazanlaran pullar bar, beren pullaryny ýygyny almak üçin onu edip oturlar. Häzir salarsaňyz aşak diýip öňkü doňan puluny işeýdip salan puluňyzdan diýýäňiz öňkü puluňyzdan. Şoň üçin hiç pul salaňyz ok. Like, kommentary oýan, paýlaşýaňyz, akyllyca hereket ediň, janyňyz sag bolsun.